hakykatdan hem okumak isleýärmi, ýa-da okuwakany Amerika'ya gelmek isleýärmi? Bugün bizde Döwran Orazlyjew mehmançylykda. Gowy ýaşamak isleýärmi bolsaň, gowy etmek isleýärmi bolsaň, 15-20 ýaş arasynda özüňi gowy edip ýetişdirmeli. Şoň üçin birinji men pikirimçe gerekli adlyň biri motivasiýa. Nerelerde okudyňyz, nerelerde işlediňiz? Men pikirimçe bir hukukçy azyndan magistr derejesini almaly. Alan bilimi durmuş geçirmän basarmaýan bolsaň, know-how näme diýär? Know-how diýende bilimi gymmaty görmek diýip terjime etgende, öz alan bilimi durmuşa geçirmäni basarýan diýip biljek. Ýa-da şu ugry diýip biljek. Hem okumak, okap öğrenmatyndan daşary işlemek, tejribe gazanmak, ol ören gymmatlar. Scholarship, yani talip hakları. Her üniversiteden öz stipendiýalary bar, $50.000 berdiler. Mesela senin ýaly ýaş kadrlara men pikirimçe ýylyna $100.000 bererler. Men Hukuk fakültetine tapşyryňyz we requirements, yani talaplar nämedi? sarp etýänler, ullanýanlar, öndürenler, öndürtýänler. Inni sarp etýänler kim? 15-20 ýaş arasyndaky biziň edenatlarymyz. Senin 30 we 45 ýaş arasynda geleceğini dizayn etýär. Özüňi mudama täzirap durmaly. Yani biz özüňiz şeýle ýetişdireli, bir iş gözlemäli, iş biz gözlemäli. Biznes bilen maňyşly 100 kitap diýdi. Başladyma ýene aýçmaýarak ýaşlara peýda bolmak. Bir iş ýerimizde şunda soradyk. Şu gepleşiklerden sonra seni näme täsir galdyrýan diýende, "Öň Amerika garakdy indi bir ýasyp barýan ýalak" diýdi. Ören gowy söz.